Ýak, me Aýrylsa kamera tutun. Aýryl. Sen öňünde duň ha. Olmaz aýryl diýjek ha. Kuwat ýeriň bermeseň ha. Kuwat. Ay, Murat aga aýryljakmy? Öý! Kim okuwçy? Kim? Ay, onu tanamıyorum. Aňrak bar neme bezege Nur. Aňrak bar. Kerim aga. Hem Kerim. Diňe ýeriň alda ýat. Didar. Sen hemmesini tekirletdir. Hemmesini. Kelime. Ýagdaý ýok, ýaňkyny gomil etmäýin göreşni. Ýagdaý bolan tutuna ula bar ýene. Şükür, şükür. Aýryja. Şükür. Aýry tura kameranı öt. Şoň göreşini alayım. Kime vermeli onu? Näme vermeli? Aýry tura. Aýryl, ya Murad, aýryl. Aýryl, aýryl. Kameralı olsun. Göreş başlady. Şo şo. Şo diýýär. Şun göreşen ak ýa. Göreşdir nemesi. Ya dedem lan bilemem özüň bil. Haram etdirme. Sapa bar sapa. Bar sapa. Bar na, Aman. Bar. Bar orta, orta bar, bar. Ha bärde de bir pälwan mana gitjek. Bärde de bir mana bärde. Ha bärde de bar. Bar bar. Aňrak bar aňrak. Bar ana bärde de bar. Aňrakda göreşeý. Ay daýaw ol daýaw. Murat halypa. Bedirgen. Bedirgen göreşdi. Bamy göreşjeň? Bedirgen. Aňrakda göreşde näme? Söhbet. Aňrakda göreş aňrak. Bar diýse, ha, bar. Hey, hey. Gaýrat et beýtme. Oýnadyň-a. Aýyr, aýyr, aýyr. Aa, bada koçay.